Nähili adam-aý, jan Näme diýme. boldy, näme boldy-ow, meni görseň yňňyllaýaň-aý sen-ä. Aw, bir trnažor zady getirjek diýip-ow men Babadaýhandan pyýada getiräýdiň-low. Pyýada getirenim gowy bolandyr. Hä. Şuňa üç kile horlanardyň. Horlanmasaň-ow seň aýaklaň inçe, göwräň göterenok. Mundan ýokaryňa 80 kile, Hawa. bäriňem on kile däl-ow. Muny nädip göterdiň? Şoň üçin sen bar-a trnažor zady gatnamaly. Maşk etmeli-ow, maşk etmeli sen. Maşk Şuňa bolýar. ýöremeli gündiz-den. Indi özüm bar-a. Hawa. Men siz gelen wagtym soň aljyrap ýörme seret. Hä. Gel-le, näme diýip ýaňy? Diýar. Gör şoň yşak ýüzünden giräýmeli. Hä, diýaryň yşak ýüzünden. Hawa, girýän, girenje ýeriň-ow. Girenje ýeriň? Nä, hawa, näme maşyn etjek bolsaň bar. Bol ylga. Bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Ine, ot yşak. Hawa. Şuňa trnažor zal diýilýär. Trnažor zal. Hawa, näme ederin diýseň, maşk ederin diýseň, Näme etmeli? Trenirovka etmeli näme etmeli? Horlanmak üçin trenirovka etmeli-ow. Näme bolýar güýjüň bolýarmy? Güçüň bolýardyr. Hawa. Günde gatnaýan-da trenerden hem maslahat alýan. Şeýlemi? Hawa, iým iým içgiňi azaltmaly wagty iým içgiňi maşk etmeli. Hany daş götermeli. Günde birden gara daş götermeli. Görýäňmi? Daş götereýinmi? Göter. Götersene, gödek götersene. Onsoň bärini tapjak bolsaň nähili gelmeli? Eý, men höwes edip ýördüm-dä-eý. Asyl bäri-ow, Diýar fitnes klub eken-ä how. Hä, şu taýyp gatnamana höwes edýärdiňmi? Hawa, şu taýyp gatnamana höwes edýän. Men indi şuny ýaly boljak. Gatnaber-aý sen indi. Boldy, Ýerden boldy. tapýaň. Hawa, ýerden. Horlanan ýaly bolduň-da. Aý, nätdim ol? Ura berdiň oňa. Men şeýle-mi dogry? Şunuň kämilini birinde bar. Boldy, boldy. Şunuň Boldy, boldy.